20. dekabrda Türkmenistan bi taraflık bayramını belliyor. Finçler bi taraflığın Türkmen görünüşünü sorğu tutuyor. Türkmen hükümeti bu yıl yuurdun bi taraflık hukuk derecesine ayrı tin ünç Prezident Gurbanuly Berdi Muhammedov 2020 ýyly Türkmenistan bi taraflığyny mekanı ýylatlandyrdy. Aşgabat bi taraflığyny 25-nji ýyldönüm münasibetiyle yuurtda şen we üne weriljek halkara bi taraflık konferensiýasyna cardinal Onu uchun yürüte вебса törtti. Goloydu Prezident Berdi Muhammedov'un adından Türkmenistan bir taraflılığın mekanı atlı tədi kitab çaptan çıxdı. Yurdun merkezi vankı bir taraflılığın 25. yıl dönüm münatiyyvetli yörüytü yadigarlik pullorunu çıxardı. Birinci dekabrda paytağıt aşkı vatda bir taraflılığa bağışlanı palkara feri geçirildi. Yurdun devlet edaralarına şolsanlı yokoru hucaylarına ve hükumet göde uçurugun naki cemiyyetçilik kuramalarına bir taraflılığa bağışlanı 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 Mısır yurtlardaki Türkmen vekil hem bu gurda masrafatları ve medya forumlarını gurdu. Hakimiyetler yılın yerli önümlerin taşına bir taraflığın 25 yıllığını şanının yelmenmeğini edara kar hanalardan bir taraflık satın talap etti. Karaz bu yıl pandemiyanın hem de yurttaki iktisadi kıyınçılıkların fonuna Türkmen hükümeti bir taraflık bayramına uludan tayarlık gördü. Bir taraflık derecesi Türkmen halkının bağıtiyar, parahat, avadan ve Asuda durmuşunu üpçün etdi deyip tıdıha yadiyar. Bir taraflı kaysi yolları bilen Türkmen halkının bağıtıyar, parahat, avadan ve asuda durmuşunu üpçün ötdü. Азатлык радио зо онмиринциде кавырды. Бу зорогу Британиянын Гласко университетнын лектори. Мерказаде ойнчо билермен Лука Анческиден зороди. Би тараплык найами дейб азатлык билермэне юдлэнни. Ол ада тютыркмэне найами ғазандырди. Хиш сад дейб билермэн цогап берди. Онын хиш сад хөдірлі маяннигі варады инни бидзі. 20-ширлык сутнама вар дейб билермэн нұгтады. He 25 years of evidence about the fact that it actually does not offer nothing. Ol Türkmenistan'ın bir taraflı hukuk derecesini kazanan ilk inci günlerinden başlayıp Türkmen rejiminin onu vağz edişi, propaganda edişi var adı gurrun verdi. Hükümet halka bir taraflıgı, avadançılığı, asudoluğı ve parahatçılığı varyan yol hükmünü düşündürdü. Olar bir parafatçılık parahatçılık getirecektiğini, avadançılık getirecektigini, sebebi eger desen bir tarap bulsan başqa yurtların seni basıp almayacaktığını aydiyardılar deyip bilermen gurrun verdi. Bu nokta inadırdan ol hükümet için altın asırın bir bölüğü de deyip ançeske aitti. Yine yani sonu bilen bilermenin inancına göre Türkmen rejimi bir hukuk derecesini, Yurdu halkara cemiyetçiliğinden üzgünleştirmek için ulanı. Haas son daşardan üzgünleşmek fiyasatı rejimi korumogun kuralını vuruldu. reality is of uh, of now Haqiqat Hakiqat yüzdn Niyazıfda berdi Muhammed Ofta bir taraplığa izayasya yokmunu düşününü Bu resmi Tadan onun bir taraplığa adlandırılan yönü bir taraplılığı oy tarapı yitirim oldu bu izalyasiya ğrldü Global ciğmiyetçilikten izallirlenmek Globallık tifsadı atklaşıklardan izallirlenmek Global ve regional köp taaplılıktan izallirlenmek Çlilikə bu oturmasanı pas Sovyet giyinişliğinüne <laughs> ve azyada olup geçyen vaka wakalardan çette saklamağın kuralını vuruldu deyip bilermen aytti. Ve sonu bilen bir taraflığın rejimi korumağın kuralını vurulendiğini düşündürdü. <laughs> the Onun sözlerine göre Türkmenistan en çeme halkarı kurumaları ağzalıktan bir hukuk derecesine salgılanıp çette duruyar. Birleşen Milletler Kurumasının baş asambleyesi 1995. yılda Türkmenistan'ı bir taraf devlet hükmünü ikrar etti. 2017. yılda Bamaga Türkmenistan'ın tekliği bilen 12. dekabrı halkarı bir taraflık günü ıglan etdi. Türkmenistan 1995. yılın 27. dekabrına Türkmenistan'ın bir taraflığı hakkında konstitusyon kanun kabul etti. we munu bilen ödünin bi hukuk derejesini ýurdun baş kanunyna berkitdi. Lukanchewski Türkmenistanyň bi taraply fiýataty barada kitap ýazdy. Ol türkmen bi taraplygyny öwrenen, ol meýiş bilen alymlyk derejesini gorady. Ançewski Türkmenistanyň daşary fiýataty, öňün bi taraply we türkmen rejiminiň putolandyrylmagy atly kitabyň awtorydyr. Ol Azadlyk radiosyna verin interwýusyna türkmen bir taraplaryň esas arhitekturynyň döredijisiniň türkmenistanyň ilkinji prezidenti Safar Murat Niyazow Berdi Gurbanuly Berdimuhammedowyň diňe Niyazowyň bir taraplyk ýolyny dowam etdirenligini 2010 ýyldan gowrak wagt berýär ýurdun daşary fiýasatynyň durnukly saklanyp galyanyny gurrun berdi. Ol ýurt ýol başçylarynyň dowla awtoritar daşary fiýasaty alyp barýanyny, bir taraplygy bu kulup halkara borçnamalardan gaçýanyny aýtdy. it's a completely authoritarian foreign policy system. But neutrality gives to Kmenistan an easy way out of any kind of international commitment. Turkmen hükümeti we döwlet media terişdileri ýurdun bi taraplyk fiýasatyny taşary fiýasatda gazanan uly ýeňiş we üstünlik hökmüne wagt edýär. Ýöne syýançylara görä 2020-nji Türkmenistan bi taraplygyny mekanyly ýurtda iň ýyllaryň biri boldy. <laughs> Balqany ulanylan ýetrawter saherläriniň kommunal hyzyllyk hukuklarynyň ýüzlerçe ýesgärini awadat ýa-hysyllyk zolugynda aratçylyk işlerini geçirmek üçin yatymlyk is taparyna ugru dilýär. Prezident Nayabrın ayağında Balkan Avadı tapar edin de avadanın hem geçip bu tevittdaki yağdayları tanqid ediptir. Munun e iyi bilen kommunal hoculuk kulluğunun işarları şeyde birlikki bücetçiler giyin germli aratıçılık işlerine çekildi. Prezidentin yanvardın ön hem avada gelmeğine qaraşılar. Sol tebəpli aratıçılık güyüslü dipkindi alınıp barilyar dip atlandırılmatılığını soran Balkan nerifmiyy biri nerifmiyy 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 verdi. Yatlatak Türkmen hakimetleri may ayında koronavirus aladırları bilen bağlı kaspide suvu düşmeği qadagan edipti. Mundan sonra avada din salis doğruluğunda müngdön qovrak rayat, ağlava mihman hanaların işgarları işini İşgärler wizi pilerinden bolsa dilinden soňra mihman hanalaryň töwereklerinde hasyl otdyr peýda boldy. Dirdi bildi emele geldi diýip, awaza daky ýagdaýlary bilen tanysan raýatlaryň biri habarçymyza ýagdaýlar turatlandyrdy. May aýynda awazanyň ýelkin ýagty klubi 300 Kongresslar merkezi 100 ogoloy, Avaza Sowda merkezi 200 töwereoy, Tolkun ýagty klubu 200, Serdar, Berkarar, Hazar, Gämi, Watançy, Hazina we welaýet mehmanhanalarynyň her biri 50-100 aralygynda isgary isindir mosudypdy. Sol purtat olorun nem sebäpden isden çıkarlandygy barada mehmanhan ritmiler tarapyndan düşündürüş berilmedi. Şeýle-de isiz galan raýatlary hiç bir Avada girdilin çaklendirmeler mihman hanalar pudogu bilen birlikte sevitin beylik ulgumlarına hem öz onoysu təsirini yetirdi. Çerki turizmin toxtumagı Türkmen vası şaharının hem yaramaz təsir etirdi. Şaharın devlu taksilarının 70%-dan qovraq törücüsü iyisindan bosudildi. Alıcıların yokluğu tebeple inç mesuda merkezi diyanı uçrap yapılmağa mecbur oldu. Hazır dengizin töwürüğüne kim gol oylusa, onu 5 udmanat mesuründe jerime yazylar dip Türkmen başlı yasayjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Yuqorda beýan edilen ýagdaýlar şeýle de prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awaza mümkin tapar boýunça Balkan ýolaýy täkimliginden kommentari almak başartmady. Gali vertedi tonkunlar balkında büccetçiler avada daki aratacilk isleri bilen birlikte ekin meydanlarında kim suundur yığmağa mezvur edilyarlar. Yulayetin Türkmen vasi balkına avad berikid etraplarında yığınaklar esirlip ikin meydanana öde gidip bilmeyen isilerden öde yerini bradim uğratmak ya 10 gün üçün 300 manat mesurunda degisli yol vasilari pul tavsirmak edildi, Diyip yerli isi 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 Azatlık Marv vilayatında hem rahatların mezburu suğundur yığım işlerine çekilendiği varada adı izgiderli mağlumat verip geliyar. Türkmenistan'da pahtı suğundur yığıma bilen birlikte bağ ekmek ve eklen bağları idev etmek piletçilik yali atlanda düşüvüntü hasaplanyan işler hem bireyam dursunu mezburu dursunu mezburu dip mezburu dursunu ler aşavat çəhrinde hovanın temperatuası minus 3 minus 6 gradusa çenliiyet yerri ayadlı hovaanın gelmevilen paytaın kävvir etapçalarında ve mekteplerinde yıl adış uygumlarının kalı işlemedleülilen bağlı yağdaylar yıl yıldan yüze çık yarı soğuk mektep sıntılarında okuçların yılı eineşikte oturmana ruhsat berilme yarı. Bu yavdayların çekkmeyecekleri var arada adatlık radyossunun 11. 10 dekabrda aşaavatan habar verdi Habarçinin maglumatlarına göre son günlerde yıla dış ulgomlarının kadalı iyi bilen bağlı yağdaylar paytahtın parahat 2 drop 4 etrapçasındaki 7. 25. ve 26. köp katlı cahaylarında yüze çıkıyor. Öylerdeki yıla dış ulgomları ve turvalar buğdayalı. Şol sebeple öğün içinde de buğdayalı deyip bu cahayların birinde yaşayan aşkabatlıların biri habarçimi de gurrun berdi. Şu günler aşkabatta yıla dış ulgomları köp katlı cahaylarda del. Eysa kabir mekte sinplerde şol sandı 60-njy orta mektepde hem qadaly işlemeýär. Sinplerdäki turbolar sowuk, sinp otaglary hem gaty sowuk. Çağalar üşe ýerler diýip, çağasy bu mektebe gatnaýan aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Muallarymdan okuwçylaryň sınp otaglarynda galyň egin eşikte oturmagyna ruhsat berilmeýär. Olordan klasslarda okuw formalarynyň üstünden giýen jemperlerini we paltolaryny çykaryp oturmak talap edilýär. Enataların ençemesinin aittmına örə mektep yolbaşçılar ve molimler o kuçların klasları da yenil eineş gemelidibarda küdüzgüün yoorddan taleap edilyen Dina diyarlar Mektep müdiri dşarıda hova soğuk bu yerde de soğuk Paltoda ve pencekte oturmak adağın diva diyar deyip aşavalı yaşayıcı habarçımızda gururum verdi adadatlı habarçısının sözlerineörə en alar bu yolğaya özler çe çıkalı tapıp çağıların mektep formalarının aşağıından yılı jemperleri geyindirip mekteb ve ýarlary. Ýöne bu hem çağalaryň üşämediligine odyen kömek etmeýär. Synp otoglary aşa soğuktuğu sebäpli çağalaryň okuw köýnekleriniň aşagyndan jemperler geýdirsen de peýda etmeýär. Olar her gün mektepten öýe üşäp gelýärler diýip Aşgabatly ýaşaýyjy aýtdy. Ýyladyş ulwamlary qadaly işlemeyen şunlarda parahat etrapçysyna köp gatly jaýlaryň golu ýnda. Ýyladyş ulwamnyň yerlerinde bejeriş işleri hem ýygyderli geçirilýär. Hawarcynyň sözlerine görä içilerlyukları günde bir nəçeek yirip piışıkyarlar turboların geçen yerlerini qb qaytadan asfalt düşe yerler yönü bu mesele bilen bağlı hiçşat ütköme yerr Adatlık radyoyonsunun baydalanlar varada aşşavat şər hə ve 60ıncı mektebten koşmaça maglumat almak oyuncu eden inan ışıları hədirlikçe netice bermedi Turkmasanın şərlerinde köp katlı yaş eşcralar ve mektepler köplünç merkkedleştirilen yıladış ğum arkalı yıladl Türkmen prezidentin Prezidenti Gurvanğulu Berdi Muhammedov yurtda yaşayış çaylarının ve və çağlar bağlarına yıladış lomlarını avatlamak var yurt yol başçılarına sinsyabrın başından verə inçemə gedək berdi. Dövlət baş tutanı bu varadakı tavşırığını her yılın güz paslında tekrarlayar. Muğaramadan adatlık radyosu qışaylarında yurtda yıladış lomlarının qadalı işlemeyendi. Şeyle de çetki sevitlerin şolsanda şehir yaşayıcılarına toksız ve qasız kösünyendi. Bu arada yılın ýylyň ýylyna habar berip gelýär. Köp adamlar ýyla düş üçin plit sistemalary, elektrik ýa-da gaz peçleri ulanýarlar. Şu aýyň başynda adatlyň lewapda habarçysy sowuk howanyň başlanmagy bilen Darganaty, Däneu, Kerki, Farab, Sayat etraplarinda ýanyň we gazdan zäherlenmek ýaly betbagçylyklaryň yığı ýyl-ýyldan ýüze çykýandygyny habar berdi. Türkmen häkimetleri bu problemlary açaçan boyun almayarlar. Resmi medeniýet hem ýylatyň ýüzüňe ýolýan kynçylyklary we munyň деви varada варада меселе